Çağalyk döwür diýilende ilki näme ýadyňa düşýär? Dostlaryň bilen mektebe gitmesek bolup ýyşyp ýagasy götürülmäne gidilýärdi. Öýden gitjek bolup aý öýüň işini etmejek bolup mal bakmana gidilýär. Çağalyk döwürde umum jemläňde çağalyk döwür diýmeli bolýan eken. 5 okudyňmy ýa 4 okudyňmy? Aý bahan aýdyp bolana. Toýuň bahasyna aýdýaňmy? Bahan aýdyp bolana. Aýdaly sen bir gepleşikde alyp barjy bolmaly boldun. Gepleşiňe gatnaşan mihmanam Aýdymçy. Indi şol Aýdymça ilki bilen näme sorak bererdin? Aýdymçy bolmadyk bolsaň kim boldyň diýip sorar. Indi şol soragy özüňe bereýin. Şatlyk. Şol Aýdymçy bolmadyk bolsaň Şol diýseň billimden haýpkär de bolardyn. Aýdymçy bolmadyk bolsaň şu kiçijigem bolsa o ýerde bolýar, kiçikem agaly. Şolam bolsa ýa şoňa söwdada bolsam özüm Aýdymçy bolmadyk bolsam bolardym nesibemde olan bolsa. Sana üstünlük getiren aýdym eger delälem isleseň. Şol aýdym işläp börkäň, şol aýdymyň özüňe üstünlük getirjegini duýduňmy? Şu tejenlik ýagryň öňünde konsert bolmady. Şo konsertde düşürjek bolamyzda, şo konsertde ýazjak bolamyzda mende şo duýgu boldy. Ýöne daş töweregimdekiler kän şu eşigi geýmejek bolup tonanan boldy, geýjek gelýänem boldy. Daş töweregimde aýmy sadan adam. Ýöne şu eşigi geýip şo ýagryň öňüne baryp 2 saat ýady bilmedik da. Sebäp? Aýtýar birinji gedem şu eşigi geýip ýene öňüne çyksaň näme boldy? Bir-birimiziň üstümizden 2 saat ýady bilmedik. Ulýan herkimem durýar. Durmadyk sygnal wagt geçse. Şoňala. Ana şo duýgy şonda boldy. Garaz şeýle iş geýmeli ije ýakymyňkydy. Ödümkin. Şo ýagryny görüp, şo ýagrydan şolar ýal klip, şo köne döwrüň klibini düşürelip, eridi işan olyp, ilk teklipi berdi. Şon şeýsek nähil boldy. Aslynda ol başgaça bolmaly. Näli? Has köne. Aslynda geýen eşigimiz çalan saz gurallarymyz düşüren toy teleşke pressemiz ýene bilen gabat gelmekde. Ol has irrak eşik 70-nji, 70-näçinji ýyllar, ol düşülen zatlarym 90-90-näçinji ýyllar. Özüm toyda gözde şaýat boldum da, bile toyda bolamyzda 4-5 gedegem aýtdyrdylar şol aýdymy. O wagtda gidýän aýdymyň aýtdyna tejen ýazyň öňündäki eger delälem isleseň. Ne şol aýdym aftersky özüňkimi ýa? Bar aýdymy? Ýok, Hakajan Nuriýewiň aýdym. Şo barada hakykat aýtsam, köp kişi ýalňyş düşünmegem akmal, diňläp görmedim şol aýdymy. Tejene taňy bagışlyp bir hali falan ýeri bolan şoň aýdany diňledim. Ýöne Hakajan geçen güni ýatlalälem. Aşık aydır geçenini ýatlalälem. Ana şo sözi Hakajan Halipaň hem aýdymlarynyň soňuna döwür ady bar. Ödöreden soň ödi işden soň ödi ady bar. Şondan pikir etdim. Ýöne Hakajan Halipaň dogry aýtdy, diňläp görmedim. Birinji gedem şol aýdany diňlämde öňrak Hacı Ýalmamed toýetdi. Ýerim durmuşa çykaranda şonu ödüm ha istedip şonu aýtdyrdım. Şol aýdym. Ana birinji gedem şonu diňläp gördüm. Özüňde aýdym tada haçan gösterir? Özümde ýerden men kiçilikden özüm sunugat maşgalasyna doglan sunugatyň içinde ona aýdyp oturmaň geregem ýokdur. Köp kişi bilýändir. Köp sunugat işgärler bilýändir. Gurbannazarow. Öz agaram. Öz atam Gurbanazar Nuriýew. Tamam. Jigisi ýolaman Nuriýew. Türkmenistanyň halk artisti. Profesor. Görsen nirelerden gelýän eken. Kakam aýdym sasyň içinde kakamdan kiçesi Ýagmyr kakam bolýar. Türkmenistanyň at gazanan artisti. Ýagmyrdan kiçesi Serdar Gurbanazar.
özümden ulu ağam Atabay Gurbanazar tejende köp toylarda ýygyna düşüp maslahat bilen, şolan himmet bilen numat maşgalatyna özüm doglan. Qara bir semeyni biznesi gurnapsyňyzdan. Hawa şey diýdim. Ya bile maksumum diňe men ýagmyr taňa täsir eden bir öýtüp gördüm. Ýagmyr özüm tanaýan. Onuň pikirdiýän bolan görýän ýokman şu aňryňda ussatlar bar bolsa şol özüňe de täsir edýän eken. Owul akan ýerden akarmyş aryk diýen ýerden aýdan aklarda. Öz halypaň kim? Öz halypam özüm 2013-nji ýyl Watan Gulbawyndan gelip ýanglanýarym telewizýasynyň ýeňçisi boldum. 2013-den bäri özüme halypa tutundum. Şondan bäri aýdymlaryny aýtyp gelýän Türkmenistanyň atgadan artisti Nuri Abdurezep ömrü dok boldum, janyň sag bolsun. Janyň sag bolsun. 100 adam tanan bolsa, şu 180, 90, 100 adam öri hemran ýolundan aýtýar hemran şäher. Oşan üçin janyň sag bolsun. Sagaçyklaryň içine başlyk boldum. Aýdym. Aýdaly bir çağa ýa-da ýetginjege ömrüne täsir eder ýaly bir maslahat bermeli bolsa, näme diýerdi? Ýüregiňi dinle diýer. Ýüregiňi dinleseň, her kimiň öz duýgusy, öz pikiri ýalňyşlyga ýertmez. Daşda oraňda gowa adamam bolup bilýär. Daşda oraň täsiri güýçli bolýan. Köp ýerde göz ýetirdim. Gowy ýol terýanama, gele şundan ümitik görelip tersi ýollara terýanam bolýan eken. Şoň üçin hem öz ýüregiňi dinle diýer. Egerde biz ýalňyşlyklarymyzdan tejribe alýan bolsak, kämilleşýän bolsak, onu näme sebäpden ýalňyşmaga gorkýas? Merdan täzeden ýalňyşdan, täzeden ýalňyşmany gorkýar diýen täzeden ýalňyşdan ol ýene bir tejribe bolýan diýen men pikirim. Ýöne öňkü ýalňyşlygyny gaýtarasaň samsyk bolýar. Dogrudan? Dogry. Şeýle bolmaly diýen. Olam bir tejribe bolýanlardan ýene şon ýalňyşdan bular şuňalak bolýan eken diýip olam bir aňryňda bady goýan bolýar. Pikirim bolýar, netijem bolýar çykar bilen. Şatlyk. Geýýän eşigiň sen kimdiň barada habar berýärmi? Geýýän eşiň adam tapan eşigini arasy geýdi. Ýertä bolmady, ýama bolmady. Ben asly men özüm geýinmän gowur ýa. Eşik adamyň kimdigini kesitleýärmi? Soraň duýpmansa? Ýok. Tä adam bolýar. Tanaýandan hem bolýar, görýändan hem bolýar. Şu eşigi alyp geýmäne ýagda ýok. Ýöne şu eşigi aljak bolup eýtýär, şu eşigi geýjek bolup. Ol eşik seni plan kes. Görkezýän kadi krediýa, şoň düşünjesi. Men pikirimçe. Mysal üçin akylly, pully, baý, gary. Eşik şoň görkezýän kadi adam aklyna bar. 2 gün görkezýär, 3 gün görkezýär. Gaty gitse 5 gün görkezýär. Ýetýär aý. Men pikirimle ol. Oň üçin ýerde. Menem sen pikirimi soraýan. Şahsy topunda. Meşhur olanyndan soň durmuşyňda nämeler üýtgedi? Men oňal taknemara ýeten bir noýdan ol. Şu joşa gadanan derejemde daşda bolan üýtgän eken. Ýalan köpelýän eken. Ulanjak bolany köpelýärmi? Ola kän köpelýärde kän. Köpeni ben gördüm. Şu zatlar köp ýerde agyr degen ýerem boldy. Ýöne aslynda ol ýüregiňe salmaly zatlar eken. Durmuşyň kanun. Durmuşyňda kimlere minnetdar? Olar bilen Allah Taala ýaratdy. Enam atama da şükür kıyınımda da, kovunumda da, arkamda durdular. Doğandan mı? Ondan sonra maşgalanma. Aydaly sana bir korobka berdi diyelim.
Şol karobkanyň içinde-de sen durmuşda ýitiren zatlaryň bar. Şol karobkany ilki bilen açyp, ilki bilen nämäni gözlerdiň? Ýalňyşmy? Ýalňyşyňy? Evet, ýalňyşym. Şo karokmaň içindedir ha. Awa. Ananyp ağlanan yerim köp boldy. Özüm ananjam da. Erkek adamyň durmuşynda denan başgalaň orny näýdi? Aýaň ölçegine görküp bolýar. En şey diýip jemlän kiçiräk edi. Erkek etýän denan başgala o sandan çykarýan. Bagyt bey, Asuda watan, paragat asman, sana mehriban enen ataň, dogan dostlarlaň, öz maşgalaň, öz geljegiň, dogamatyň çağalaň. Şoňa çenli şol bundan beýlägem näme agtyk. Sogluk nesibesi. şatlygyny aýdaly gidip dur, çağalyňy da ýatlayan zatlardan Ola içem diýen okbaň ýerden. sen bakanaň bilen meni bilseň. Beýsen açylýan eken bu. Bak. Näle bollaý? Ýangam konu döwürde otyrdyk däme? Oho, şoň täsirim kara? Hepsinin täsiri bolmaly. Ana mustoklar mehriban adamlar otur 40 kilo berip ýürýän eken tepsi işte. Bundan çykarsak näderkä? Yok o yitiraymesin diyorum. Yok, 20 bundan men oýdaým ýani. Yitiraymesin o. Da. Bu kan tepsi. Terbilerim sen Alya vakti narın men Indi şatlyk aýdalla bildirme rubrikasy. Rubrika bilen tanışygyň bar. Hava. Onu başap biläsmi? Hava. Kime jaňa diýäs? Mezan esaka. Yatırlarım ka. Bular tamamı ödedi. Ya 3 adam aje istem 3 gol geçip bolýan repleş. Kontaktyňda 3 adam ýokdur. Ha? Ken adam. Var ki. Olmadı. Hava. Yaxşı. Bağımına? Görünü o. Badancım uğruna diýän. Ay yok, olmadı da. Zinkirviki alakot gödä düşýän diýän. Nerede? Ay şekerçin nerede diýän. Ay ya, mena şahırda tuvalı çıkmalar meni. Konkorna şunlukta görmeler, ondan on. Sen şeker veren okmuyor. Yok, şahırda görmeler mi? Kaçlar mı lan adam gibi? Ay täze köýnek gülje bağdadan çıkelýän kandy. Kaçlar? Näçe onu ay bir kuna bolla aýyna giýişdaýdy giýiş bollaýdy jaň etmedim da. Bağdandan? Neme daş olardan şondan çıkelýän kandy. Ay ya, sarışık mı anlamı? Ben gittim değil. Giýerek bolun etmedi ýa. Aa, anima bak değil oldu. Dogry. Ay bolýa. Gowdamyň. Oo, gel lan mat bulluk. Ay ya şu apartman ucağı şey otýan. Aýdana. Ay görýän adam işte görüp duran. Teňte görüň. Sen şäherde däl da öwrüňem şäherde. Su atma. Näme şu atma? Ya şu öyle eve diyecek kolay. Ugur oýun şimdi men saňa näme diýjek bolmaý. Ha, şäherde gördüm diýän boýnuň araňokda ha. Su atma. Yok, o bir kunluk da diýän şu atma. Ya sen mena bu kurulda metin bolan bağladı. Aktriz aýdan mala diýdi. Bada bak şunlar makinler ana. Öyle mi? Öýden Sen aydasın gelmeden gitsin. şäherçinde diýän ýaňyma çalýar aýdan tön.
Ya masal. Ha. Ayağım keneme kokna haladım la yok halışap. Halışı yani şu an. Öyden sen. Oo. Ay böyle. Gel lan görüşürler bile. Kaçak. Ha? Görüşürler diyen yettin ha diyen. Halk gider ne değil? Maşinam yok diyen ay besesten ay olur ya daha olma. Öyde olsan gelmeli ol ya. Ya maşinin yok da. Deniyordun. Şeker içinde diyen ve denirde diyen başka söz bilen okmay gözüm yaşar yani. Ya niyetin de sakar az kovadım. Ya, az kovadım. Sana diyeyim öyle akıllı akmalı öykten son kutu. O ne ben aydım öyle mardan bir ayetler ten töyme için bir aydım var o son nemesi gerek ya. Ten töyme için. Biliyor musun sözünü? Son söz gerek sola. Son sözler gerek. Çoğuta sen bir şey gitmiş. Tutuyorsun mu diyen ağam şu var. Hemen hep de so. Ya sen gitmiş. Tutuyorsun mu diyen şu var. Aynı dödün ödere tıkıyorum yakıyorum ya. Oğlum. Gitmiş. Bana mesela ya hava takıya. Sen gitmiş. Tutuyorsun şu aydı. Ne hemen gitmiş ki? Nereden gitmiş? Kim nereden? Anam Muhammed. Nereden anlam konmuyorsun? Ay bu 20 ne oldu buranın? Sadar. 100 volt sonra ona karıyı tıkıyor. Nereden? Ben mara ağam şuna karas gördüm de bana da dene dayılar da dedi. İnfos mamoy nasıl gitmiş de ama Değişim ağır yani. Doktor yok mu oldu? yok ya. Aram mı? Oo. Mal satyan tanısın mı? Oo uçmaltı var. Bu palçı diye mi o mal satyan tanısın mı? Uçmaltı var. Kuvans malçı ha. Malçı diye mi? Yalan çalay benim bilmesin. Oo olasın. Aynı sen yigreneyin mi sen ne mi deyin? Gel la bolo. Gül ya. Ne hemen yazıp atıyorsun? Gitmedi. Eyvah. Öyle oturuyorsun yani öyle niyirde yazıp atıyorsun diye. Ya onu bileyim. Ay lan ay. Öyle olay havalaşar. Öyle. Endi aydalla çalsarlan sorular rubrikasına geldik. Aha. Köpten nerede moktum yani jürite sattığı için tayarladım. Soruların cevaplarını sarışyatlar. Sorular sarışyatlar. Toyo avtobusa var yanına. Hava. 2 köpürtmek, 2 dengir neçe öyle? 9 6 Bak. Özüm bilen tanıştıray. Özüm suratlanır. Hemen şuraya gelin. Artık oturamıyorlar. Yok adam olamıyor ya da. Yani yemek patlanır. Kim yani? Ben Arnold Schwarzenegger'ım. Terminator. Aydımdan da sarnayan bilen meşgullanıyam. Pahalattan Edil hedir neçe yaşında? geldi. Bildiremem. Yok 43 44. Ay ul hakikaten 45. Muman bildiren ok. Semirecek olsan nemeler imeli. Ay frukt göğün imelli ya. Çörek ayırmalı ya. Suğra çoğur içmeli ya. Su içmeli ya. Hava sonra. Frukt. Sonra tesir ediyor mu? Ay men özüm de bolanok şey diye. Muman tesir ediyor mu? Yıllı aydımçı sen fikrinse neyle olmalı? Şişik.
ayağa gittik. Öyle. Ay qarpı ayak koydum. Ne diyeyim başka? Aydymyň hid etjek bolsaň näme etmeli? Ay maşk etmeli, öğrenmeli. İyi. Neme vaatlarına nakar bilmeli, vaatlarına yatmalı, turmalı. Sonra aydymyň hid bolýarmy? Hova. Toýa näli giyinip gidýäň? Ay ayağıma krasov koyayım. Yok koyayım, güttülü. Öýde näme şyk giyýäň? Ay gaz soğukken, tonk doğrada kamak istedik. Okudum. Toýa çağırsalar sagat näçede barýan? Bir ay, ondan her hilagda ýolýar. Toy diýänsizler, oturşum burun etýärler. Ne saatlyk aydala tomoşa edip oturan muştoňa arzuwlaň. Muşdoklarıma arzuwlam. İlk bilen bir şeýle bir azuwda parahat durmuşda ýaşaýan gahrman arkadamda, arkada gahrman terdarymda sag bolsun aýdýan. O janlar sag bolsun, başlar dik bolsun, jan işleri hemişe rowaj alsyn. Muşdoklarıma da etjek arzuwum näme ogadan ýaşasynlar, bagtly ýaşasynlar. Mudama toýda diýdarlaşaryň, olar abide anam billersin bizem täze aýdymlar, bu bilen eserlerimiz bilen begendik. Troly şolaň anam ödäli. Janlar sag bolsun, başlar dik bolsun. Elmedama toýda günlerde diýdarlaşar. Aydanyň erten saat. Taňa da portoton peýdalyp, çakyly kabul edip, aydala gelenim üçin muştoklaň adyndan ýazga geçirýän dostumyň adyndan, Dolanay Production'yň adyndan himayetkarymyz Pepsi'ň ähli işgärleriň adyndan kütse bolsun edýäris. Dolanay Production'yň adyndan aýrypyn tawaryň edýän başyndyk bolýan tawarsan. Hoşa wadyň hemişe ýurdumyň toýlaryna belentden Hawa sag bolsun pilak çağırdyňyz. Jany sag bolsun işiňizde üstünlük siziňem. Najan. Yeneki ýyllarda, yeneki günlerde näme toýly günlerde diýdarlaşar. Aydanyň erten. Çok sağ ol. Sag ol. Ene şu gün Dolanay Production'yň studiýasynda mehmançylykda bolduk. İşiňiz uğruna bolsun. Allah'tan Türkmen halkynyň toýuna ýarap, toýlarda diýdarlaşaryň. Köp toýlary ýazga etmek mesip etsen. Yine gelecek ýazgylarymyzy ýa toýlarda diýdarlaşyp, o günlerde diýdarlaşaryň işiňiz uğruna bolsun, şogly bolsun, üstüne gardy edin.